25 martda Russiýanyň Ukraina garşy başlan sebäpsiz urusy 2-nji aýyna girdi. Bu ağırlykda töwüslerin mewjudlygy bilen Günwatar ýaranlary Kiýewa hat köp harby golda wada berip Moskwa garşy ýeni bir topar sanksiýa girdi. Prezident Volodymyr Zelenski Ukrainany goldamakda we Russiýa garşy sanksiýa girdimekde bilelikde işländigi üçin NATO hem-de Ýewropa Birleşigine minnetdarlyk bildirdi. Ýöne ol bu çärlerin biraz öňgörülmelidigine, eger şeýdilen bolsa Russiýanyň goňsy ýurda goşun türmesinden öň mazaly oýlanmaly bolmagynyň ähtimaldygyny belledi. NATO'nun 30 ýurdunyň dünýäniň ykdysady taýdan öten döwletleriniň G7 toparynyň we Ýewropa Birleşiginiň 27 ýurdunyň ýolbaşçylary 24 martda Brüsselde geçiren görülip eşidilmedik sammitlerinde Russiýa garşy täze sanksiýalar toplamyny we Ukraina beriljek gosmaçy kömekleri iglan etdiler. 25 martda Amerikanyň prezidenti Joe Biden we Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Ursula von der Leyen şu ýyl Ýewropa Birleşigine Birleşen Ştatlaryň ağzyndan 15 milliard metr kub suwuklandyrylan gazy iberjekdigi barada gelinen täze ulalaşygy iglan etdiler. And therefore the US commitment to provide the European Union with additional at least 15 billion cubic meters of LNG this year is a big step in this direction. Bu ulalaşyk Russiýanyň Ukraina çözmegininden soň Ýewropanyň Russiýanyň energiýa teristlerine bolan garaşlylygyny peteltmek üçin täze döredilen transatlantik iş toparynyň amal eden ilkinji ädimi boldy. Mundan bir gün öň Ukraina üçin 1 milliard dollarlyk kömek bukçasyny iglan eden Biden 25 martda Polşanyň ýolbaşçylary bilen energiýa we bozgun meseleleri boýunça gepleşik geçirmek üçin Warsawa tapar eder. Şeýle-de Biden Polyak-Ukraina terhidiniň goloýundaky Rzeszow şäherine syýahat eder. Bu şäher Ukrainadan 80 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Urus sebäpli parahat ýylatyň arasyndan 4 million goloý adam ýurdy terk etmäge mejbur boldy. Şeýle-de 10 miňlerçe adam jemaat hyzmatlary toktadylan şäherlerde gabawda galýar. Ukrainanyň gün ortasyndaky daşy gabalan Mariupolda miňlerçe adam çäkli mukdardaky suw, iýmet, däri derman we elektrik togy bilen ýerdeminlerde bolmagynda galýar. Mariupol Russiýanyň basyp alan Krim armadasy bilen Moskwa tarapyndan goldanylan separatistlaryň gözegçiligindäki ýurdun gündöwür tewitleriniň arasynda ýerleşýär. Ukraina 25 martda Mariupolda galan parahat ýylaty hususy ulaglarda evakuasiýa etmek üçin ygtybarly koridor açmagy umyt baglaýar diýip vitse-premieriň ornbasary Irina Vereshchuk aýtdy. Şäheriň resmiýetleri geçen hepde Russiýanyň adamlaryň gaçyp atylgy hökmünde ulanan teatrasyna eden zarbasynda ölenleriň sanynyň 300-e ýetýän bolmagynyň mümkindigini aýtdylar. Ukraina güýçleri söwüşde Rus goşunlaryny Kiýewiň töweregindäki sewitleriň käbirinden ýyda terpikdirendigini, Mariupolyň goloýunda Azov deňizinde ýerleşen Rus transport gemisine üstünlükli zarba urandygyny aýdýar. Britaniýanyň Gorunluk Ministrligi 25 martda beren maglumatynda Ukraina güýçleriniň Kiýewiň 35 kilometr gündöwür ury boýunça şäherleri we gorunç pozisiýalaryny gaýtadan eýelendigini tasdiklady. Ministerlik Ukraina güýçleriniň uly ähtimallyk bilen Russiýanyň goşunlaryny Kiýewiň demirgazygyndaky Gostomel howa bazasyna ýydy testirmegini dowam etdirjekdigini hem belledi. Ministerlik logistika bilen bagly meseleleriň şeýle-de Ukrainalaryň garşy durmagynyň netijesinde Russiýanyň günorta şäheri Mykolaýewdan sowa geçip port şäheri Odessa aralaşmak tagalalarynyň hem haýallandygyny nyktady. 24 martda giýişlik Russiýanyň güýçleri Ukrainanyň 4-nji uly şäheri Dneprdaky Ukraina harby birikmesine garşy 2 raketa atdy. Bu barada ýerli adatyn daşary ýagdaýlar gullugy maglumat berdi. Zarbalaryň netijesinde 2 bina weýran edildi. Hüjümde ölenleriň we yaralananlaryň sany entegem anyklanýar. Mundan bir gün öň Zelenski Ýewropa Birleşigine we NATO eden aýry-aýry ýüzlenmelerinde Ýewropa Birleşiginiň liderlerine Russiýa garşy sanksiýalar girizmegini, sol sanda demirgazyk akym 2 geçirjesinden gaz almagyny toktadan Germaniýa minnetdarlygyny bildirdi. Emma ol Russiýanyň hüjüminiň öňüni almak üçin bu ädimleriň biraz giç bolandygyny hem belledi. Zelenskiň Putiniň hemik hüjümi amala aşyryp biljekdigi baradaky duýdurusundan soň Biden NATO'nyň muňa jogap berjekdigini aýtdy. Emma ol anyk jekmejikleri aýan etmän jogabyň ulanylan feriştäniň häsiýetine bagly boljakdygyny aýtdy. We would respond if he uses it. The nature of the response would depend on the nature of the use.
Biden Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň Ukraina hüjüm etmezinden ozal Günwataryň bu ýurdu goldamakdaky aýgıtlylygyna kim baha garandygyny we Günwatar döwletleriniň Moskwa garşy sanksiýa girizmekde Ukraina goşunyna harby goldaw bermek meselesinde beýle jebis bolup biljekdigini hasaba almandygyny aýtdy.